Men kämillik yaşıma yetýänçem iň baxtly çağalaryň biridim. Ýöne Hudaý barada men kakam 5 wagtyna namaz okaýady. Men öz däpde surlarymyzy ýerine ýetirmek halaýar. Men kakamdan käbir arap dilindäki namazlary, aýatlary öwrendim ýatdan. Men hemişe öz düşünmeýän dilimde Hudaýa dilek etýärdim. Haçanda men durmuşa çykanymdan soň meniň durmuşum gaty kyn boldy. 3 çağam bolandan soň meniň adamym narkotik bilen meşgulanyp başlady. Men mektepde mugallim bolup işledim. Meniň alýan aýlygym iň ýokary ýöne bu zatlar meň elimde. Duranyk men çörek almany pul tapmaýardym. Çağalara bermek üçin. Çörek tapmaýardym. Men şol döwürlerde Hudaýy gözläp başladym. Men çölde galyn, aç, susuz adamma men diýýärdim şo wagtlar. Hudaýym näme üçin beýle? Men diňe şo näme üçin diýen soraglar köp ýyla çykdy. Ýöne hiç birine jogap tapyp bilemok. Men jogaby palçylardan gözledim, mukaddes ýerler bolan öýlärlerden, tebiplerden gözledim. Ýöne hiç bir zatdan men özüm ýüregime ýakyn bolan hakyky jogap tapyp bilmedim. Men ýüregimde rahatlyk ýokdy. Bir günüm telewizorda şol döwürde Gurbanlyk bayramydy. 1998-nji ýylda İsa filmini berdiler. Men bu filmde ýöne tarih kino ýaly şo wagt kabul etdim. Ýöne nämedir bir zat şu ýerde maňa gaty ýüregime ýakyn boldy. Bu film men 2 gezek ertesem gördüm. Ýene de 3-nji gezek bu film telewizorda bolanda men köp garaşdym. Ýöne haçanda başlandy men ýatyp galypdyryn, uklapdyryn. Odan birden oýandym, eýem film peredaçalar telewizordaky guturupdyr. Ondan soň gaty gynandym men şol wagtda İsa barada. Näme de bolsa bir zatlar şo ýerden özüme alasym gele men sebäp rahatlyk gelýär, ýüregime rahatlyk geldi. Ýöne ýene de şo rahatlyk isläp şo film göresim geldi. Ýöne gynandym görüp bilmedigime. Şo gijede men düşümde çölden inçejik ýol gitýär, darajyk. Alymda dağa tarap ýol gitýär. Men şo ýoldan ýörep barýan birden men howada ýörep başladym. Soň gapdalma çep tarapyma seredimde meniň çep tarapymda İsa dur. Ak egin başda maňa şeýle ellerini galdyryp ak pata berdir. Men gyýgyrdym. Maňa İsa, men İsaýy ýokary galdyrýar diýip. Ýöne öň şol däpde surlary ýene de şo zatlary ırımlara men köp inananymdan soň türkmenlerde şuňa düş görsem, ütköşük düş görsem 3 günden soň habar bermeli. Başga birine aýdyp bilýänden ırıma men inanyp 3 günden soň mektebe bardym. Mektepde 3 günden soň şo düşüm gurruňy berdim bir jorama. O da mugallim inglis dili. Jora maňa diýdi, Hudaý seni iýen saýlapdyr. İsa adamlar bilen Hudaýyň arasynda ilçi. Ol halasgar, onuň ady bilen näme dileseň, seniň hemme dileň eşitje jogap berýär. Ondan soň eger isleseň, gideli meniň doganym bu barada gowy bilýär. Bardyk, ol bize İsa barada gurrun berdi dogany. Şonda meniň ýüregime şeýle bir mukaddes ruhum ody ýaly näme endam tekneklekdi da näme dip. Şo wagt men mukaddes ruhdan dolup men o wagt bilmeýärdim. Men gutuluş aldym şo wagt. Ilkinji gezek özümiň günälikdigimi günäl hasap etmeýärdim. Öz etýän işlem dogrum ka diýip düşünýärdim. Ýöne men ilkinji gezek şonda özümiň günäl adamdygymy duýdum. Şo ýerde tawba edip men İsa'ny öz halasgarym, Rabbim hökmünde kabul etdim. Şondan soň meniň durmuşum ütkap başlady. Meniň ýüregim doly rahatlyk tapdy.